Bir gece ýetenne çatyrgyna ýoluň it bilen petepet gelipdir alym. It oň ayagyndan diýişläp bada-bat garankyň içinde bolýadym diýýat. Ol alym bir tebibiňkä barypdyr. Öýde oň gejejik gyýdyny görüpdir. Tebib uzak gece yatman emeden alymy hut çağa ýal sereden. Gyýjagad alymy tinkedin nikip, geň alyp durşuny burnuny çekip, "Kiçi bolsa itin göwresen boýum, sen näme üçin onu ýarmadyň?" diýen. Alym gülüp şeýle jogap gaýtaran. "Beýtmänime begen ýaryn gaýta men. Bir işte sogap bar, bir işte güne. It bilen deň bolan bollugym mene? Agdymy deňetem her öň ýetene, menem girämeli worun ketege. Kimde bolsa uruşganlyk, bet gylyk, onuň ýala diýilýänler, it gylyk."